Gepleyer Adatlyk radiosu. Akşamyz haýyrly bolsun gadyrly dinleýijiler. Şu 2016-njy ýylyň 14-nji marty hepdäniň duşanma güni. Habarlar güneli gepleşmegde Pragada studiýadan men Sahra alyp barýan. Şuňky programmamyzda Türkiýe Ankara edilen ýowuz hüjümden soň Demiradyk Irakda howa darwalaryny amala aşyrdy. Muazzin oğlunun aýtmagyna görä 13-nji martda yaralananlar şimdi de Kelerhanada. Owasanyň Türkmenistan bilen serhetleşýän welaýatynyň häkimi söwüşçüleriň Türkmenistanyň akdyrlayan elektrik togynyň liniýalaryna hop awanlaryandygyny aýdýar. داخل شهر بسیار تعداد نفر کم بود. هر کس می‌خواستن فرار کنن. یعنی ما دفتر خود بسته کرده بود. نهادهای کمک کننده در Gepleşmegde bu barada taýýarlan raportymyzda eşdirip, Türkmenistanyny daşary ýurda dollar uğratmak bilen baglanyşykly girdilen çäklendirmeleriň çağatı daşary ýurtlarda okuyan enatalara ýetirýän täsirler barada marly ýaşaýjynyň berjek gürüňlerini özümiň akdymyzy okuýa beler usta. Soňunda puly bermek üçin dollar çäklendirmesiniň aşawatdaky käbir dukan eýelerine ýetirip başlan täsirler barada yerli ýazyjynyň berjek gürüňlerini şäherdäki ýerleşýän suwetlikdäki dukanlaryň bolmanyny çeýhenmäş presendi we beýlik maglumatlar eşdirmäsiniň şerh ýarym saatlyk habarlar güneli gepleşmede başlamadan odol günüň täzelikleri bilen tanyş boluň. Türk paýtagty Ankarada bolan ýowuz hüjümden soň Türkiýe Iragyň Demiradygynaky Kürt pitneçileriniň nişanalaryna garşy howa darwalaryny amala aşyrdy. Türkiýanyň harby güýçleriniň 14-nji martda ýaýradan beýanatynda aýdylmagyna görä, Türk söwüş uçurlary Iragyň Demiradygynaky Kandil we Gara atly daglyk regionlarynda Kürdistan işçiler partiýasynyň ýarag ambarlaryna we buky ýerlerine howa darwalaryny amala aşyrypdyr. Bu howa darwalary 13-nji mart akşamy Ankarada amala aşyrylan güýçli partlamada adından 37 adam ölünden we başga 120 çemesi yaralanandan soň geçirilýär. Türkiýanyň Saglygy saklaýyş ministri Mehmet Muazzin ogly 14-nji martda telewiziýada görkezdilen interwýusunda wakada ölenleriň sanawyna ýene 3 adamyň goşulandygyny aýtdy. Türk prezidenti Recep Tayyip Erdoğan soňky ýyllarda regionda durnuksyzlygyň artmagy netijesinde Türkiýanyň terrorçylykly hüjümleriň nişanasyna öwrilendigini aýtdy. 14-nji martda Brüsselde geçirilen duşukda Ýewropa Birleşigine agda ýurtlaryň daşary işler ministrleriniň Irana garşy sanksiýalary girdmek ähtimallygyny şeýledi. Birleşigiň Russiýa bilen gatnaşyklaryny maslahat etmegini araşylýar. 13-nji martda Fransiýanyň daşary işler ministri Jean-Marc Ayrault eger zerur bolsa Iranyň ýakynda ballistik raketalary synagdan geçirmegine gaýtawul hökmünde Ýewropa Birleşigi Tehrana garşy sanksiýalary güýje girdip bilerdi. Ayrault bu barada Birleşen Ştatlaryň döwlet sekretary John Kerry, Ýewropa Birleşiginiň daşary siýasat boýunça başlygy Federica Mogherini we Germaniýanyň, Britaniýanyň we Italiýanyň daşary işler ministrleri bilen Parijde geçiren duşugyndan soň ma'lum etdi. Orsiýetiň Demirady Kavkaz regiony Çeçenistanyň ýolbaşçysy Ramzan Kadyrowyň medpuat wekili özüniň Orsiýetiň prokuraturlaryndan opozisiýa liderine garşy jinaýatçylyk işini gozamagy resmi taýdan sorandygyny aýtdy. Alvi Karimow Parnas partiýasynyň başlygynyň ornwatary Ilya Yashyny etnik we dini agdarlygy öjükdirmekde aýplaýar. 14-nji martda Karimow Yashin tarapyndan Çeçenistan barada çykarylan hasabatyň Karimow'a garşy gönükdirilen açaçan ýalanlary, kemsedilmeleri we esassız aýplamalary öz içine alýandygyny aýtdy. Fevral aýynda ýaýradylan hasabatda Kadyrowyň öz Çeçen halifatynda aýşy eşretde höküm sürýänligi, şeriat kanunyny Orsiýetiň kanunundan ýokary tutýanlygy, öz harby güýjüni artdyrýandygy aýdyldy. Pakistanda soňky bir näçe ýylyň dowamında ýagan güýçli ýagşyň netijesinde onlarça adam öldi. Pakistanyň häkimetleri soňky 5 ýylyň dowamında adından 42 adamyň helak bolandygyny aýdýarlar. Pakistanyň adatda naşary ýagdaýlar boýunça edarasynyň 14-nji martda beren maglumatyna görä, wakada başga 70 adamyň yaralanandygy we 75 çemesi ýaşaýyş jaýyna deperi etendigi hasaba alınıpdyr. Tebii hadiseden iň köp ejir çeken sewitleriň arasynda ýurdun günorta günwatarynaky Baluchistan we Demiradyk günwatarynaky Khyber Pukhtunkhwa welaýatlary bar.
Bakuň berýän maglumatyna görä 13-nji martda Azerbaýjanyň serhet gullukçylary Eýrandan ýurdun ary çäklerine kanun geçen 5 ýaraly adamy atyp öldüripdirler. Olaryň Bangladeşiň we Azerbaýjanyň raýatydy habar berilýär. Azerbaýjanyň gün ortasyndaky bu okatyşyk öňünden duýdurjy enjam ýurdun ary çäklerine 8 ýa-da 10 çemesi adamyň kanun geçýändigini keskitlemeginiň ýa-da amala aşyryldy. Bu waka Azerbaýjanyň ýardymly etrawynyň Daşkent owasynyň golaýyna Azerbaýjanyň serhet gullugynyň berýän maglumatyna görä, gürüň edilen adamlaryň topary berilen duýdurşlary dinlemän polisiýa oda açyp başlapdyr. Şeýle-de beýanatda ýaragly 2 şüpheliniň tutsag edilendigi aýdylýar. Hormatly dinleýijiler, siz şu saatyň käfir möhüm habarlary bilen tanyş boldyňyz. Olar taýýarlap dikkatiňizi ýetiren men Sähra. Saatlar kesmeden soň gepleşigimizi dowam etdirýäs. Azatlyk radiosynyň tolkunlaryna galyň. Ýang habarlardan bellep geçişmedi ýaly Türk paýtagty Ankarada bolan ýowuz hüjümlerden soň Türkiýe Iran demiradygynaky Kürt fitneçileriniň nişanalaryna garşy howa darwalaryny amala aşyrdy. Bu barada Germaniýada habarçymyz Arat Perweşiň taýýarlan maglumatyny bilelikde dinläliň. Ankara'da ençeme adamın ölümüne sebep bolan bomba hüjümünden soň Türkiýe Kürt fitneçileriniň Demirgazy Qıraqdaky nişanalarına karşı hava zarbalaryny amala aşyrdy. Türkiýanyň harbularynyň 14-nji martda ýaýradylan beýannamasyna Türk Sewiş usurlarynyň Kürdistanyň İşçiler Partiýasy PKK-nyň Iragyň Demirgazyna ýerleşýän Kandil we Gara regionlarynaky gorhanalaryny hem gaçwa taralaryna zarba urandygy aýdylýar. Hava zarbalary 13-nji martda akşam Ankara'da 37 adamın ölümüne ve 120 adamın hem yaralanmağına getiren güýçli patlamadan sanlyca sagat soň amala aşyryldy. Türkiýanyň Saglygy Goraýyş ministeri Mehmet Muazzin ogly 14-nji martda telewideniyede berilen beýanatyna ýeten yaralardan ýene 3 adamyň ölendigini bildirdi. Muazzin oglynyň aýtmagyna görä 13-nji martda yaralananlar şimdi-de keselhanada. Olaryň 19 sanysynyň ýagdaýy agyr. Prezident Recep Tayyip Erdoğan regional durnukçuluk derali Türkiýanyň soňky ýyllarda terroristik hüjümlere nişana bolandygyny aýtdy. Ol terroristik guramalar hawpsuzlyk güýçlerine garşy göreşlerine ýeňilip gelýändikleri üçin inni parahat ilaty nişana alýarlar dedi. Gurrun edilýän partlama Ankara'nın Kızılay skwerine güven parkyna boldy. Kızılay Ankara'nın esasy transport we sewda merkezi bolup durýar. NTV telekanaly partlamany bir awtologda janynyň geçen hüjümçiniň amala aşyrandygyny habar berdi. Habar telekanalynyň bildirmegine görä awtologyň içindäki partlaýjylar Seýil bagyň golaýyndaky awtobus duralgalarynyň gapdalyna göçüpdir. Aýdaşyna görä bir näçe olog odalypdyr. Kızılay skveri Ankara'da hökümet edaralarynyň şol sanyna bir näçe ministerligiň hem golaýynda ýerleşýär. Partlamanyň jogapkärçiligini öz üstüne alan entek ýok. Ýöne premier minister Ahmet Davudogly derňewçileriň berk ogurlary ýerleýändigini, häkimiýetleriň hüjümüň aňyrsyna ýatan terroristik topar hakyna anyk maglumatlarynyň bardygyny aýtdy. Eşeri işler ministeri Efkan Alanyň bildirmegine görä derňew işleri tamamlanan soň bu hüjümüň aňyrsyna ýatan guramanyň ady bildiriler. Häzirki hüjüm geçen 5 aýyň içinde Ankara'da premier ministeriň edarasyna, parlamente, daşary ýurtlaryň ýyşahanalarına ýakyn ýerde bolan 3-nji hüjümdir. Türkiýe häzir Islam döwleti adly toparyň jeňçilerine we Türkiýanyň öz içinden bolan PKK-nyň sewiçilerine karşı göreşýär. Paýtaxt Ankara'da bolan partlamada ölenleriň we yaralananlaryň suratlary sosial mediada paýlaşylandan soň Türk Suudi 13-nji martda Facebook we Twitter'e el ýeterliligi gadagan etdi. Türkiýede sosial mediany ulanýanlar CNN Türk we NTV telekanallarynyň saýtlaryna girmegin hem kynlaşandygyny bildirdiler. Habarçymyz Arat Perweşiň taýýarlan maglumatyny dinlediňiz. Gepleşigimizi goňşy Owansana degişli maglumatymyz bilen dowam etdirýäs. Demiradyk Owansanda howpsuzlyk şertleri dartgyny bolmagyna alýar. Owansanyň Türkmenistan bilen serhetleşýän welaýatynyň häkimi söwüşçüleriň Türkmenistanyň aktarylýan elektrik togynyň liniýalaryna howp awandyrýandygyny aýdýar. Bu barada Owansana habarçymyz Şamerdan Glumradynyň berjek jikmejik maglumatyny dikkatiňizde hödürleýäs.
Demirgazyk Awganystanyň Faryab welaýatynda vice-prezident general Dostumyň ýol başçylygynda arada jeňçilere garşy harby operasiýa geçirildi. Harby operasiýanyň netije berendigini şol wagt resmiýetler aýtdy. Emma general Dostum ýzyna dolanandan soňra Faryabda howpsuzlyk şertleri ýene ýaramazlaşypdyr. Welaýatyň ençe mesebeti jeňçileriň iýeçiligine geçipdir. Faryab welaýatynyň paýtagty Meýmene şäherine de jeňçileriň wähem salýanlygy aýdylýar. Faryab welaýatynda howpsuzlyk şertleriniň kän gadal däldigini welaýatyň häkimi Seýdin Sadat hem tasdiqlady. Meýmene şäheriniň goýunda da jeňçileriň hereket edýändigini häkim belledi. Şonuň üçin halk Meýmene şäherinden gaçyp çykýar. Halkara guramalaryň işgärleri Meýmene şäherini terk etdi. Birleşen Milletler Guramasynyň Awganystan boýunça idarasy Ýunama hem Meýmene şäherindäki öz idarasyny ýapypdy. Ýöne Ýunamanyň işgärleri Meýmene şäherine ýene dolanyp geldi diýip Sadat aýtdy. داخل شهر بسیار تعداد نفر کم بود. هر کس می‌خواستن فرار کنن. یونما دفتر خود بسته کرده بود. نهادهای کمک کننده دفتر Demirgazyk Awganystanyň 3 welaýatyna Türkmenistan elektrik berýär. Faryab welaýatynyň 8 etrabynyň ilaty hemem Meýmene şäheriniň ýaşaýjylary Türkmenistandan gelýän elektrik tugdan peýdalanýar. Ýöne elektrik semlerine we elektrik tütüllerine jeňçiler ýygyderli ziýan ýetirýär. Faryab welaýatynyň häkimi Seýdin Sadatyň aýdysynça bir aýyň dowamında jeňçiler 9 gedek elektrik tütünlerine hüjum edipdir. Elektrik liniýasini üzüpdir. Ýoluň we elektrik geçirjisiniň howpsuzlygyny üpçün etmek boýunça da alada edilýär. Meýmene Anykoy aralygyndaky şa ýoluň ogunda awgan güýçleriniň harby postlarynyň sany artdyrylýar. Döwledabad, Şirintegap we Hojasebz poş etraplarynda jeňçiler ýolu kesýär. Ýolagçylara azar berýär. Musapirlaryň malemlegini talap alýar. Şu kynçylygyň öňüni almak üçin çäre görýär. Ýoluň howpsuzlygyny goragy güýçleriň komandirleri bilen duşuş geçirýär. Meseleniň çözgüdi üçin şonda belki bir çykalga bolar diýip Faryab welaýatynyň häkimi Seýdin Sadat umyt bildirdi. طالب سرگروه پذیرک اون 9 بار در یک ماه پایه‌های برق فاریاب را چپه کرده بود. من گفت اینا برگشتن به خاطر Faryab welaýatynyň territoriýasynyň belli bir bölegi Türkmenistan bilen serhetleşýär. Türkmen-Awgan serhediniň goýunda da jeňçileriň yerleşendigini yerli resmiýetler aýdýar. Olaryň arasynda Merkez Aziýaly militanlaryň bardygyny ma'lum edýär. Demirgazyk Awganystanda Özbegistanyň Islam hereketiniň agzalarynyň hereket edýändigini vice-prezident general Dostumyň sözçüsi Şahbaz Iraç Azatlyk radiosyna aýtdy. Merkez Aziýaly jeňçileriň Türkmenistana da wähem salýanyň ol öňe sürdi. Tam şamolda Özbekistanlar köp özbek tilge gapiradi bolar, joylashgan tahdidlari köp. Albatta Türkmenistonda sarhadiga tahdid biroz jiddiroq. Türkmenistandan Awganystana polat ýoluny çekmegen gözüňde tutulýar. Onuň üçin Akkene benderinde dawara geçirmek boýunça taýýarlyk görülýär. Akkene benderi Faryab welaýatynyň Hançarbag atly etrabyna degişildir. Akkene benderiniň goýunda da jeňçileriň toplanandygyny Faryab welaýatynyň yerli geňeşiniň öňkü başlygy deputat Seýd Abdulbaqy Haşimi Azatlyk radiosyna aýtdy. Sarhad Türkmenistan Akkene'den tuting ta Balamurgapgacha hammasi sarhadat toliblarni qo'liga. Şaýmyrdan oğlum Radi, Kabuldan Azatlyk radiosu. Gepleşigimizi Türkmenistana degişli maglumatlarymyz bilen dowam etdirýäs. Ma'lum bolşýaly şu ýylyň başyndan Türkmenistanda daşary ýurt valyutasyny naqd görnüşde satyn almak, onu daşary ýurda uğratmak bilen baglanyşykly käbir çäklendirmeler girdiler. Mysal üçin ýanwar aýynyň ortalaryndan başlap Western Union ýaly daşary ýurda pul uğratmak üçin niýetlenen kampaniýalar arkaly Türkmenistanyň daşary ýurtlara pul uğratmagyň möçeri we düzgünleri üýtgedirler. Şol çäklendirmelere laýyklykda çağalary daşary ýurtlarda enatalar diňe öz aýlyk haklarynyň möçerine göre pul uradyp bilýärler. Bu çäklendirmelerin Türkmenistanaky käbir enatalara täsir ýetirip başlandygy habar berilýär. Bu barada Mary welaýatynyň Serhedawat etrawynyň Ýeňiş Daýhan birleşiginden özüni Agyjyma diýip tanıştyran owa ýaşaýjysy Türkmenistana habarçymyz Sultan Açylowa gurrun berdi. Türkmenistanda dollaryň satuwdan aýrylmagy bilen daşary döwletlere okumaga giden okuwçysy bar bolan enatalaryň öz çağalaryna pul bermekde juda kynçylyk çekýändikleri barada aýdylýar. Ine siz etrap ýaşaýjysy, şu pul uğratmak bilen bagly owa ýerlerinde nähili kynçylyklar ýüz berýär. Pulu nähili ýagdaýda uğradyp bolýar. Şeýle ýagdaýyny sol bir 2 aý berdi, sol dollar ýok bolup giden soň dollar satywdan aýrylan soň sol daşary ýurtlarda okuyan okuwçy olanlara pul bermek
gaty bir kıyın mesele bolup galdy. Mesela men özümden mysal alsam, özümün aktygymyzy okuýa beler usta. Soňunda puly bermek üçin işleyen adam öz aylık möçberini alyan aylygynyň ya pensiýasynyň möçberini uratmaly diýip bir düzgün tapdyrlar. Olamyň enes atasynyň biri işleýär, biri işläne olaram. Enes atasynyň alyan aylyklaryny uradany ýetmezlige diýen üçin maňa da haýyş etdiler. Menem şol öz alyan pensiýamyň möçberini şoňa uratmaly boldum. Okuyan olana. Soň üçin şol almaly kepilnamalaryny alyp dokumentlerini oňardyp puluny alyp gelmeli baryp şol Serhedabad etrafynda ýaşaýas boli vilayet merkezine gelmeli eken o taýlarynyň etraf balklaryndan bolsa uğradyp bolanok. Etrafdan baryp vilayet merkezden bize 300 kilometr ýol gön, bir günlük ýol ol, awtobusy gaýsaňam, poýazy gaýsaňam, gara görgüçilik bolsa ýekemen hem däl başga da o taýda okaperon olanlar var, taşary ýurtlara gidip her kim bir okajak bolup, gara görgüni görüp Türkmenistanda okap bilmez olar. Her ýagda ýeten adam şol Orsiýada Belarusa iýberýär çağalaryny şo taýda okap bilmezjek bolýarlar. Biz hem şonu ýaly etdik oňa. Şeýdip görgüni gördüm, bir ýerde puly berip gördüm, bol 2 günläp işden almaly, öýüň taşlap gaýtmaly, sergezan bolup gezmeli, ýatara turara yer ýok, gelip Mars şäherinde mihmanhanalar hem gymmat. Şo taýda Türk täzirçilik banky diýip bank bar eken, diňe şol kabul edýän eken. Soň üstülenim iý bermeli, soň iýdiňe da ýene bir günlük ýol şeýdip görgümizi gördük, bir şol bir puly berjek bolup kynçylyk döretdiler, ören kyn. Pulu uğradanyňyzda, mysal üçin näçerek möçberde siz uğratdyňyz, şonuň çykdyjysy näçe düşýär? Bankyň özünde alyanlary şol alyan pensiýaň möçberine görä $200 uğradyp bilýän ekenim da. $200 üçin $10 da alýarlar menden şol $200 şoňa baryp gowuşmaly, daşyndan bir 37 manat alýan ekenler da 40 manat berseň 3 manat ýene gaýtaryp berýärler. Şonu alýarlar. Onu uğradyp berýärler, olar bir wagtyň alýa, osura durmaly, gelip nowata durmaly. Adam kän vilayet boýunça bolan soň bir günlük men baramda baryp 50 sana adam nowata durýan eken. Bir günlük käramda ordan haýyş edip geçtim, men uzak ýerden geldim diýip geçirdiler, ýoksam bir günde nowatam ýetjek eken o ýerde ýatara turara yer ýok, gara görgü. Ine şu enatalar üçin nähili kynçylyklar döretdi? Kynçylyklar şol birinciden uzak ýol arada, onsoň ýollar yaramaz diýişim ýaly ýankal şol 300 kilometr biziň aramyz vilayet merkezi bilen. Emme zadyň taýýarlaň soň puluny tapyp getiren soň gelen soň bankyň adam nowat ullakan nowata durýar adam kän eken näle 50 sana adam nowata dur eken. Etraplarda şeýle kötenýän enatalar köpmi? Okuwçy daşary döwletlerde okuyan enatalar köpmi etraplarda? Mene köp diýip pikir edýän sebäp men öz owamyň mysal alýanda öz owamyzdan bir diňe şo Belarusda okuýanyň özü ona ýakyn bar, onuň Orsiýetde okuýanlar bardyr. Soňky Belarusda köp edýärler. Provadan şonça bolan soň etraplardan beýleki etraplardan mara barsaň, şo bankalarda barsaň, üç turlar günde şol ýa nowat, ulu nowat köp adam okuyan bildirýär. Elbetde çerkim çağatyny Aşgabatyň ýokary hujaýlaryna salyp bilen oklar ullakan. Pul bermeli diýip, para bermeli diýip. Sähel ýagda ýeten adamlar şol daşary ýurtlara uğradyp bir diplom alyp berjek bolup çalışýarlar. Soňky döwür 2 aýdan bäri şol dollar satywdan aýrylan soň şäklendirme goýuldy şol aýlygyny her kim alýan aýlygynyň möçberini uratmaly diýip. Şolam has kynçylyk döretýär. Siz özüňiziň şol pensiýaňyzy uratýandyňyzy, kakasy özüniň aýlyk hakyny uratýandygyny aýtdyňyz. Şu uradylan pullar okuwça ýeterlik bolýarmy bir aýda oňmak üçin? Şu şäklendirmeler şu okuwçylara ullakan ziýan edenligi düşnükli sebäbi ol iýberlen pul hemmek şeýin aýlygy deň däl, ol $200 alyp bilmeýän adamlara ma $100 alýanlara ma aýlyk pensiýa. Şu pullaryň yetmejegi belli soň emma bilemok näme çara tapsaklaryny hemmek şeýin ýagdaýy deň däl aýlyk alýan aýlyklary deň däl. Şu azyra hak alýan adamlara ullakan kynçylyk bolýanlygy düşnükli şol. Siziň öz adyňyzdan şu bankyň üstünden pul geçirmäge mümkinçilik almak üçin nähili resminameler toplamaly boldyňyz? Şonu öňe beren adamdan soradyk da şu resminamalar biz pensiýalarymyz soň sosial üçinçilik bölümünden bir kepilnama alýas. Näçe pensiýalyň barada. Ondan sonra pensiyon kirişkämiz bar. Ondan sonra ýaşaýan ýerimizden bir ýaşaýa diýip kepilnama alýas. Ondan okap beren çağaňam dogry şakyndaky şahadatnamasy, kakasynyň dogry şakyndaky şahadatnamasynyň göçürmelerini alyp, şol atlary jemledik da, şol atlaryň bolmasa alan oklar hemme zadyň ýeri ber bolmaz.
Aňardan okuwçynyň okuyan ýerinden kepilname gerekmi şol okuyan institutuna ne üniversitetinden? Yok, onuna kepilname soramadylar. Şeňe bäýärden düzeltdik kemmesini. Ýokardakylar niras edýär diýişler ýa bir de hayran galýas düzgünlere. Ha hiç sağalamada gömdüler ýoluny geljegi ýok sağalandy bir gaty kynçylyk görýärler döwletiň öýsüyle. Habarçymyz Sultan Açylwanyň geçiren söhbetdeşligini dinlediňiz. Ýurtda daşary ýurt valutasynyň satywy we onu daşary ýurda çykarmak bilen baglanşykly girdilen çäklendirmeleriň hem Aşgabatdaky käbir dukan eýlerini de täsir ýetirip başlandygy habar berilýär. Biz Aşgabatly ýazyjy Amanmurat Bugaýewden bu barada dolurak maglumat bermegimiz soranmyzda ol sözüne şeýle başlady. Öňde aglan sebäbiniz bilen baglanykdy. Aşgabatda hususiýetlikdäki dukanlarda haritleri satmakda biýagdaý hasam göze ilerlikli derejede duýulýar. Beýle ýagdaýda Aşgabatyň üstünlük yerinde ýerleşýän sowda dukanlaryna duşdy bolýar. Maňa Aşgabat şäheriniň 15 ýyl awadançylyk sowda bazarynda işleyen tanışlarım şeýle hem şäherin merkezinde Qırak buljagyny işleyen tanışlarım özlerinin dukanlarına haritlaryň barha azalýanlygyny şonuň üçin aljylara da özleriniň sowdasyna da erwet täsirini ýetirýänligini gurrun berdiler. Biýagdaýlarda ilatyň aljylaryň gerimgidinde ýeri bolan bazarlarda yerleşýän hususiýetlikdäki dukanlar üçin uly kynçylyk görýär. Amanmurada haritlaryň azalmagynyň sebäbi barada bir maglumat berdilermi? Sebäbi şäherdäki yerleşýän hususiýetlikdäki dukanlaryň bolmanyny 85% özü daşary ýurtdan harit getirmeýär. Olar daşary ýurtdan harit getirýän belli firmalardan haritlary satyn alýarlar. Ondan şol satyn alan haritlarynyň üstüne de özleriniň peýdasyna boşup haritlary satyp çykarýarlar. Ine şol hatda neşiýaby bilen baglanykda dolary ýurdun daşyna çykarmakda diýilen çäklendirme baglanykda galy berse dollaryň sowdasynyň 2 aýdan köpräk wagtlar ýapgarmagy bilen baglanykda haritlaryň getirilişi azalýar. Getirilen haritlaryň da görünüşiniň öňküýär beýle bir köpdänligi aýdylýar. Galy berse öňküden kymmatly aýdylýar. Sebäbi ýurdun içindäki dukan eýleri getirilen haritlary esasan türkmen manadyna satyn alýarlar. Ondan haritlar daşary ýurtdan getirip satýan firmalaryň dollaryň gara bazardaky manat kymmetine görä olar bilen sowda edýärler. Şonuň üçin dukan eýleriniň belli bir bölegi tawakkalçylyk edip haritlary şol kymmat nyrkdan satyn alyp onu aljylara hödürleýär. Belli bir bölegi bolsa haritlaryň kymmatly üçin aljylaryň onu almadylygyndan çekinip haritlary firmalardan almaýa şeýdip umuman dukanlarda sowda öz-özünden alyp barýar. Sehra Amanmurada bu ýagdaý esasan nähil haritlary satýan ýa-da nähil haritlaryň sowdasyny edýän dukanlara täsir ýetirýär? Biz ähli dukanada täsirini ýetirýär ýöne esasan durmuş hajatlar üçin haritlary satýan dukanlara aýdaly kir ýuzy ferişdeleri, ýene gaýryny satýan dukanlar bar, ýa bolmasa alyp sowdasyny edýän dukanlar bar. Şeýle dukanlara täsirini hasam erwet ýetirýär. Geýmezin ýene gaýry bilen bagly dukanlarda da ýagdaý duýulýar ýöne öňde gaýdan hozalyk haritlary durmuş hajatlar üçin alyp sowdasyny edýän dukanlar üçin duýulýan kynçylyk geýmezin satýan dukanlardakydan has ýeti duýulýar. Geýmezin satýan dukanlarda ýene de ganymat ýagdaý. Amanmurada Aşgabatdan gepleşimde atnaşyp beren gürüňleriniz üçin köp sag bolun. Sizem sag bolun, işiniz rawat bolsun. Aşgabatly ýazyjy Amanmurat Bugaýew bilen geçiren söhbetdeşligimizi dinlediňiz. Hormatly dinleýijiler, Türkmenistanyna dollar çäklendirmesi girdilerinden soň bazardaky haritlaryň bahasynda gymmatlama duýýaňyzmy? Bu barada bize gurrun beriň, biz hem halk köpçüligine ýetireli. Öz pikir araýşlaryňyzy biziň Facebook we Kontakty sosial ulamlaryna, sahypalarymyzda hem galdyryp bilersiňiz. Bu ulamlarda bizi Gözle Ölümne Azatlyk Radiosu Azat Habar ýazyp tap bilersiňiz.
Aşgabatda 3-nji saglyk öýü we onuň daşyndaky ýaşaýyş jaýlary ýykylýar. Annalip köçesiniň we Grajdan köçesiniň çatyryna ýerleşen saglyk öýü Aşgabatyň Hitrovka raýonuna hyzmat edýärdi. Bu ýerden geçen tuneliň giňeldilmeginiň we täze köprüniň gurulşynyň binalaryň ýumrulmagyna sebäp bolýanyny aýdylýar. Kärdeşim Gözel bu ýagdaýyň jekmejekleri bilen gyzyklanyp Türkmenistana habarçymyz Sultan Açylowa bilen söhbetdeş boldy. Sultandaýda şu günleri Aşgabatyň merkezinde binalaryň ýumrulmagynyň ýene dowam etdirilýänligi barada maglumatlar gowşýar. Edil şu günkü näme, haýsy binalar ýumrulýar? Aşgabat şäherini ikiye bölen demir ýoluň aşagynyň geçeli bar, demir ýol tuneli diýilýär. Andalip köçeniň urunda ýerleşýär. Häzir şol tuneliň ýokarysyndan köprü gurulýar. Şol tuneliň iki gapdaly giňeldilip köprü gurulýar. Şunun bilen bagly şu ýerde bir näçe ýaşaýyş jaýlary, edara jaýlary ýoluň iki ýüzünden ýykylyp dur, gaýry ýüzünden günwatar ýüzünden ondan sağ tarapyndan çet tarapyndan şu tunele bolo ýerdäki ýaşaýyş jaýlary ýykylýar, bir näçe edara kerhana jaýlary ýykylýar. Häzir edil şu ýerde 3-nji saglyk öý ýykylyp dur, 4 gatly odal umumy ýaşaýyş jaýy bolupdy. Soň umumy ýaşaýyş jaýyny yapıp şol ýerde 3-nji saglyk öýü edip ilata hyzmat etmäne beripdiler. Sultandaýda häzirki wagtda ýykylýan jaýlaryň ýaşaýjylaryna täze jaý ýa kompensasiýa berildimi? Şu günwatar tarapyndan 2 sanak 4 gatly jaý ýykylanda men şonda gyzyklananymda şolara jaý berildi, köşe massiwinden jaý berilip göçürildi diýildi. Sultandaýda şol häzirki şu günler ýykylýan saglyk öýü işleýärmidi? Şol saglyk öýü nähili ulanylýardy? Şol saglyk öýü şol bütün Hitrovka raýonuna hyzmat etýän saglyk öýüdi. Häzirki wagtda şol saglyk öýüni biraz aňyrakda odal Gribayet köçeniň häzirki Hoca Ahmet Ýasow köçetiniň ugrunda odal kerleriň körleriň mektep internat diýilýärdi. Şol mektep internat ýapylyp kerler körler üçin täze tagaldyş terbiýeçilik toplamy açylypdy, şoňa göçürilipdi. Şonda bar bolan işgärler, adamlar. Indi saglyk öýüni häzir şol mektep internatyň jaýyna geçirildi diýip şeýle maglumatlar berildi. Saglyk öýü düýünden işlemendir onok. Ol häzir başga ýerde halka hyzmat etýär diýilen maglumatlar aldym. Sultandaýda şu jaýlaryň ýumrulmagy, şoňa sebäp bolan köprüleriň gurulşy, ýollaryň giňeldilmegi umumyň raýatlara nähili täsir ýetirýär we Aşgabatyň ýaşaýjylary tarapyndan nähili kabul edilýär. Gödüşü elbetde ýaşaýjylar juda negativ garýarlar. Sebäbi bir adam rahat ýaşap otyr, adamlar jaýlaryň içinden haýyr remont ýa-da ýaşaýarak bejerýärler, abatlaýarlar, örler üçin amatlyk törekdärler. Indi şu ýaşap oturan adamlar şu jaýlaryny ýykyp başga bir ýere göçmeklik gaty kyn ýagdaýlarda öretýär. Ana öý goşlaryň daýa bolýar, mebiller daýa bolýar diýilýär. Şu köprüleriň gurulşy bilen ýollaryň giňeldilmegi bilen şu ýykylýan jaýlar adamlara gaty kynçylyk öretýär. Şu adamlaryň rahatlygyny bozýar diýip şeýle gaty ilat närazy bolýar. Onu da ona häzir ýene de şu demir ýola degisli saglyk öýü bar. Ýa-ni tunele Andalip köçebinden tunele ýetmänken günwatar ýerinde demir ýolaň işgärler üçin ýerde gurulan uly saglyk öýü bar. Häzir şu saglyk öýüm ýykylmaly diýär. Ana şu ýam şol adamlara hyzmat etýän saglyk öýleriniň ýykylmagy ýa bolmasa şuňalyk edara jaýlarynyň ýykylmagy, ýaşaýjylaryň ýaşaýyş jaýlarynyň ýykylmagy elbetde ýaşaýjylar üçin gaty uly kynçylyk öretýändigini aýtdylar. Ila şu giňeltmelerden, şu ýol gurulşyklarynyň gaty ýadadyk diýerler. Kärdeşim Gözeliň habarçymy Sultan Açylowa bilen geçiren söhbetdeşligini dinlediňiz. Hormatly dinleýijiler, Azatlyk radiosy gurrun edilýän, ýagny ýykylýan jaýlar barada ýörite fotoseri hem taýýarlady. Fotoseriga tomuş etmek isleseňiz size azathabar.com websaytymyzda syýahat etmäge çağırýas. Websaytymyzda Türkmenistanyň garowum.info.org proxy saytlar arkaly girip bilersiňiz. Şeýle-de gepleşigimizde efire giden maglumatlarymyz barada öz pikir araýşlaryňyzy, bellikleriňizi biziň bilen paylaşmak isteseňiz, biziň medpuat email belgisi gmail.com email adresimizde hatur edip bilersiňiz. Ýa-da biziň Moskwadaky telefon belgimiz 7-926 236 04 55 jaňydan ýa-da SMS ýazyň. Şunun bilen habarlar günelög gepleşigimizi geçirip oturýas. Programmany Pragdaky studiýadan men Sehra alyp bardym. Saatlar kesmeden soň gepleşigimizi ýazgyda dinläp bilersiňiz. Azatlyk radiosynyň tolkunlaryndan aýrylmaň.